بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى مقشك درس مدام لا إله إلا الله الشرط لردين قطامد إن شاء الله قل درون يرمدم نعم شو لا إله إلا الله شرط لنا معنيثنا غير مدمدن أمر ضروري hükmani suratda käbir almaly zatlamad wadi barınjysy ikinjisini allyp inni bunam inşaallah taala näme üçüncüsini alar. Üçüncüde näme diye el-muqaddimatu s-salisa yani la ilahe illallah şertine manifine girmedimizden ön şu sözü Allah ve Resulü'nün isleyişi alaq düşünmeklik isleyen bolsam hükmani suratda şu zatlar billiye şu billiyen zatlaryň üçüncüsü näme اعلم أنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون الموحدون. Şu qadani qowy zihnine yazdı. Cennede Allah'ın avadatda birlen müminlerden, musulmanlardan başka hiç kim girene. Şunun kelläňde şunu qoy. Şunuňmy? Bu sananna Allah'dan başkany çağıryan eýän bu avadatda Allah'ın birlänine. Şunuňmy? Arapça avadatda Allah'ını birleýäne kim diýilýär? Muvahhid diýilýär. Şunuňmy? Köplügi muvahhidun. Şunuňmy? Sen qaida al. Ey muslim, cennete kim girýär diýilenne kim diýmeli? Bir Allah ibadat eden muvahhid mu'min musulman. Şunuňmy? فمهما قيل في وصف بعض العصاة الذين يدخلون الجنة فمعاصيهم لا تخرجهم عن كونهم من المؤمنين الموحدين الذين استوفوا التوحيد شروطه. Şu qaidan alandan soň billiye. Şunuňmy? Allah'ın ibadetde birlen, bir Allah ibadet eden mümin musulman adam kan günade edip biler dip qaidan alýar. Şunuňmy? Ilki almal qaida cennete kim girýär? Diňe Allah ibadet eden mümin musulman. Ve yene billiye dine Allah ibadet eden mümin musulman cennete girýär diýilse ol adamyň perişte gödüňe getirmedi. Şunuňmy? Ol adam günah edip biler dip kabul etdi. Ol adam zina da edibiler. Ol adam näme? Adama öldürürler. Ol adam yalan sözläbiler. Ol adam eden günahları dünýänem doldurup biljek. Şunuňmy? Ýöne müminmi, musulmanmy bir Allah ibadet edipdirmi? Şunuňmy? Şoň näçe günäsi bar bolsa-da, şoň tawhidiniň öňünde günä duranak. Şunuňmy? Şirkiň öňünde sogap durmaýşalyk, tawhidiniň öňünde günä duranak. Enne sen şu iki qaidany alan bolsaň diýär. Bir cennete girjek, näme bir Allah ibadet eden mümin musulman. We olaram näme? Yani cennete girýän bolsa onda olur hiç günä etmediler diýip düşünmedi. Enne bir cennete girjek, bir Allah ibadet eden mümin musulmanlar bolsa diýär. Onda diýär näme? Nähilek wasflar bilen, nähilek günahlar bilen wasflanan bolsa, iň soňunda cenneti diýilimi billi. Şol adamlar şirk etmedi. Şunuňmy? Yani bir adamyň näme wasfyna geldi, 99 sahypany näme günahdan doldurupdyr. Her sahypanyň ululugy näme uzunlygy göz etimde oturýar. Şoň günahdy, şonça känem bolsa, şol adam mümin bolan, şol adam bir Allah ibadet eder. Şunuňmy? Yani şonuň günahlar sahypasyna ulu şirk, ulu küfür ýok. Şunuňmy? Bir adamın hiç amaly ýok diýip bir hadis geldi. Yani amaly ýok bolsa Allah şonu cennete salypdyr diýilse, yani şol tawhidden artygam amal eden ýöne şirk, küfür etmedik diýip almaly. Şunuňmy? فمهما قيل في وصف بعض العصاة يكاور günah eden adamdan wasfyna nähilek günahlar agdarynan bolsa, nähilek günahlar diýdi şirk, küfür görnüşinden lananym, nähilek möçberdi, yani yer bilen göýük arasyny günahdan nolurturdy. Ya 99 sahypan günahdan nolurturdy. Eň soňunda şolar cennete girýär diýip habar berdi dämi? Yani qaida al şol adamlar musulman bolan we ibadatda Allah'ın birlenler. Şunun bir Allah ibadet edenler. Ulu şirk, ulu küfür etmedikler. Alaca gözmonçuk öwliýa para zatlar bolmady onda.
إن فمعاصيهم لا تخرجهم عن كونهم من المؤمنين الموحدين الذين استوفوا التوحيد وشروطه. إن بر آدم نعم توحيدا شرط شروط لورن يرنا يترثى بر آدم غير مل ثورة إسلام غير ومسلمان والمقلوقين ها amallardan gereğini eden mi olsa şol adam näme günah etmekligi günahları näme onu cennetten imandan çıkarana şunmy ehli sünnet vel cemaatda näme kâbir günahlar seni dinden çıkarya kâbir günahlar seni dinden çıkarana inne kâbir adamın vasfında näme kan günah agdallı ve şu adamım Allah Teala yalqap cennete salptı eýem biz näme dip düşünýäs Allah Teala günahlarına seyretmesinden şu adamın yalqap cennete sallımı onda näme dip düşünmeli şunun günahlarının içinde birinci bilene küfür şirk yok dip düşünmeli ikinci bilene ehli sünnet vel cemaatın itiqadında şirkten küfürden aşağıdaki edilen günah seni dinden çıkarana düşündünmü bu kaideleri hükmen düşünmeli ama bu kaide düşünmedik adam näme murci'elerin şübhesine düşüyor olam näme ve 99 sahipan günahdan dolduran bolsa ve hiç eden soğavan bolmadık bolsa dine la ilahe illallah diyen sebeple Allah bunu cennete salan bolsa onu bizim halkımız şirk etsede prezidentlerimiz näme dine düşmançılık etsede in sonunda näme cennete girecekken onu biz bu adamlara kafir deyip bilmeyez demeklik o näme aydılan hadisleri düşünmesizlik düşündünmü ol hadisler o zatlar göden tutanok bu hadislerde näme günahının köplüğüne garamadından Allah yalqaptırmı manisi bunun eden günahlarının içinde ulu küfür ulu şirk yok düşündünmü ve yine manisi näme bu adam muslim olan ve ibadet eden adam olsa ibadet eden ve adam ibadetine näme ihlasa ve sünnete göre eden düşündün adam olsa iki şertini berca eden ibadetin halisan lillah eden Allah için eden ve peygamberin sünnetine göre eden ama näme peygamberin sünnetine göre olmadık bolsa ya ihlas olmadık bolsa ibadetine itibar yok eýem Allah Teala imanından gayri bu kabir amallarına itibar verdi mi eýem öz-özünden belli zat amala itibar berildi eýem şu amal iki şertini näme özüne jemläpdir ihlasam bolupdyr näme we sünnete laýygam bolupdyr ol adamyň eden amaly sünnete göre edilipdir diýen delil bize gerekkä düşündüňmi kâbir murci'eler bizden näme delil talap etýär nirden hadise gelýär diye şol adam eden amalyny sünnete göre eden o gelýär nähile geleni olara biz gelýär diýsek näme diýip düşünýär hökman hadis gelmeli o amalyny sünnete göre edipdir diýip ýa-da hadis gelmeklik şert değil Allah Teala şoň amalyny ygtybar beripdir dämi eýem şu delil Allah Teala iki şerti tapılan amala ygtybar berýärmi ya da istenlik edilen amala ygtybar berýärmi yo iki şerti kabul bolan iki şerti tapılan amal kabul etdi eýem Allah şoň amalyny ygtybar beripdir şoň amalyny kabul edipdir manisi şoň amaly şu iki şertini jemläpdir emma sen zakat etýän delili biz sen zakatyna göre biz delil tapamyz düşündüňmi bulara näme gerekmiş Sahih Buhari'den ya hadisten delil gelmeli we şu adam näme la ilahe illallah daşyndan näme namaz okaptır Allah'ın hükmünün kâbir amal edipdir diyen delil talep etdiýärler düşündüňmi o delil bizde yok edil sen zakat edişin ýalan düşündüňmi emma öz diýen zatın hakdygyna delil var olam näme la ilahe illallah boljak bolsa la ilahe illallah diyen adamynyň Allah Teala imanyny näme kabul etjek bolsa şu la ilahe illallah ha dille diýilip kalpda itiqat edilmekligini aňyrda näme talap edilýär amal talap edilýär eýem bir adam dille diýip kalpda da itiqat edip hiç amalam etmese kim saýylýar bolady musulman saýlanak eýem Allah Teala bu adamynyň günahlarına garamazdan la ilahe illallah'na itibar ber bunu cennete salyp durdamy eýem manysy ama şu adam la ilahe illallah gapdanam amal eden la ilahe illallah kabul edilmekligi üçin gerek şertli bolan amaly eden düşündüňmi emma gapdandan sen zakat edişine göre bir delil tapyp bilemiz düşündüňmi delil sen talep etýän zadyň delil Allah we Rasulüň İslam şeklinde ait yani. Şimdi Allah Teala bize şu manide delil verdi mi? Yani biz şunu kabul edeceğiz. Resulullah şu şekilde hadis aytdı mı? Biz şu şekilde hadise näme Allah ve Resulüň muradına göre düşünýäs. Emma sen İslam sözüne göre delil. O bizim başarayan zadymyz. Şimdi hem Allah Teala yani 99 sahipan günahdan dolduran adamynyň dine ne bizim ýanymyzda senin salih amalyň var. La ilahe illallah wa diýip cennete sallamy.
manisi eýem şol adam la ilahe illallah sam kavul bolar derecede amal eden. Emma olar nirden Allah'ın on amal edenine diye. Biz diýäs nirden Allah'ın ten amal etmedik. Şunmy? Ulamalar ýa hadise nämeden näme babatdan jogap berer, iki tarapdan jogap berýär. Näçe tarapdan jogap berer? İki tarapdan. Bir adam näme hiç amal etmesizden la ilahe illallah diýip ölüpdir. Dogry dämi? Şu hadise gelýär dämi? Bir adam näme hiç amal etmänligi üçin lem ya'mal hayran qat Sahih Buhari'de gelýär. Hiç amal etmänlik. Şonu da Allah Taala näme la ilahe illallah üçin cennete salypdyr diýär. Dogry dämi? Ine murji'eleň esas tutýan hadisi. Ine murji'eler näme diýär? Hiç amal etmänlik. Lem ya'mal hayran qat Sahih Buhari'de diýär. Hiç amal etmänlik. Ine şonu da la ilahe illallah diýen üçin cennete salynmaz. Onda bir adam dille la ilahe illallah diýdim, biz ona kafir diýip bilmeýäs. Fasık diýersiň, erbed adam, günahkar diýersiň. Şunu dowdaga düşübiler, meni ömürlük galybiler. Cennet ona mahrum diýip bilmeýäs. Näme şip diýen bolyn? Allah salypdyr, en soňra diýen şüňe. We ödem hiç amal etmändir diýär. Indi biz näme diýäs? Biz Kur'an, hadis, sen düşünüşiňe göre düşünülnok. Şunuňmy? Biz diýäs, Kur'an, hadis, Allah we Rasulunyň muradyna göre düşünülýär. Ve ehl-i sünne vel cemaat nehilet düşünülmezse şoňa alyp düşünýäs. Ama ehl-i sünne vel cemaat ýan hadise iki tarapdan jogap berdiler. Birinji jogabyna näme diýdiler? Bir adam ýene Allah Taala cennete sally we hiç amalam etmedi. Birinji jogaby näme? La ilahe illallah diýdi, öldü. Amal etmeklige wagt bolmady bu. Kim bu adam? Musulman adam, şunuňmy? Lem yetemekken min el-amel, şunuňmy? La ilahe illallah diýdi, başga hiç zat edip bilmedi. Şunuňmy? La ilahe illallah näme? Bir wada talep edilýän zat, soň ýene talep edilýän zat. Bir wada bir adam islama girmekligi üçin bir de şu dille la ilahe illallah dedi yeterlik bede. Şunuňmy? Bir ýevrey geldi, ýa bir hristiýan geldi, ýa bir mejus ot para geldi. Hemen islama girjek, näme etmeli? Näme diýät biz ona? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah manysyndy düşünürýär. Talep etýän zatlaryny aýtýar, gaýtarýan zatlaryny aýtýar. Sen şu sözü diýmelinim, ýanky şu sözüň manylaryny, şu sözüň buýurýan talep etýän zatlary sen kabul etmelisin. Bulam, bolýa ben kabul etýän idi la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýbem öllü. Kim şu? Biziň ýanymyzda şu cenneti. Sebäp diýsen bu adam islama girenden soň hiç näme günah etmedi. Emma eden zat tagatny tagat. Şunuňmy? Bir wada biziň näme bir dine girjek bolýan, islam dinine girjek bolýan adamdan talep etýän adam üçin. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýdiýär. Diýen soňam düşünürýär. Şu sözüň manysy şeýle. Şu sözüň buýurýan zatlar şu, gaýtarýan zatlar şu. Sen ýüregiň bilen şeksiz şübhesiz kabul etmelisin. Boldy men etdim diýär. Kelibesinden şewurdy, öllü. Amal etdim etmedi şu. Etmedi. Kim nireli şu cenneti. Şunun. Ýan hadise ulamalar bir jogaby şu. İkinji jogabam näme? La ilahe illallah'ni näme? Yani yan xabarynjy emesini aýtýar. Ente ikinjiye geçmeli. Näme yan adam şey diýdi öldü. Kim şu? Cenneti. Emma diýenden soň näme? Ölmedi. Şunuňmy? Ýaşady. Eýem biz näme etýäs bunu? Talep etýäs. Sen şu giren dininde namaza gomaly, ne de azan aýtdy, ýör mesçide gitýäs. Ýa men namaza gojak gany. Ya da orada ayna girdi kelimesini çevirim öldü. Ýöne biri ölmedi. Şunuňmy? Muňa diýäs, ne sen orada ayna alhamdulillah şu mübarek aýda islama girdin. Innem näme sen ertir turýan agzyny bekleň. Sen şu giren diniň şunu buýurýar diýäs. O näme diýär? Ýa men ne agzyny beklejek gal, bunu kabul etjek gal. Biz näme diýäs? Sen kafir diýäs. Şunuňmy? Sen musulmançylyga girmedin diýäs. Şunuňmy? Amaly haçan talep etýäs? Etmeklige şol adama wagt tapylsa amal etmeklige. Şunun amal etmeklige şol adamyň mümkinçiligi bar bolsa. Şunuňmy? Niýe adam islama girdi we ölmedi islama girenden soň wagt bar. Wagt tapdy amal etmeklige. Şu amal etmeklige wagt tapan halyna şuňa talep etýäs, talep etdik amalynyň boyun gaçyrdy dämi? Eýem bu adamyň dille diýeniň peýdasy ýok. Şunuňmy? Ýadan amal etmeklige mümkinçiligi bar bolsa, mysal üçin ysmaz da. Emma bir adam islama girdi, ýöne ysmaz açan, el ayak qysat işläne. Buňa namaza goýdy, maqap başarana. Şunuňmy? Bu adamdan eýemdiňe dille diýip kalpdan gıtkad etmeklige kabul edilýär, emma beden agzalaryny amal etmekligi näme? Yürekde kabul etýär namazyň farzlygyny, zynan näme haramdan kabul etýär, ýöne namaza goýany okap bilen. Munny ýagda ýok. Ysmaz açan. Nädip biz buňa namaza goýdýar? Buňa ýam dille diýip kalpdy gıtkad etmekligi näme ýeterli. Emma bir adamma
on kısım misal ve amel etmekliği mümkünçülüğü ve vakt var. İslam'a bir vada la ilahe illallah diyenler sebeple biz buna muslim dip hüküm ettiyiz. Amal etmene mümkünçülük dörödü. Vakt bollusun ne talep edip baş. Ine azan aytdı namazı kıl. Ine orada aynı İslam'a girdin ağzı bekle. Sen malın var mı? Meçhur etmini sen zekatını berdi ya. Yo men bu zatlar etçek geldi eyem bu musulman bolanok. La ilahe illallah deyip dura. Yok. Diyse de ıtıvara neme alınana. Emma deyip öllü musulman. Emma ikinci beriyen cevaplar neme? Bizde la ilahe illallah ıtıvara alınacak olsa. Bizde diysegem yani şu oturan olandan arasında da yani ehl-i sünnet vel cemaatın ıtıkadına. Yani bizde diysek bizim şu bizde diyen sözünden gözümüzde tutuyan adımız neme? Yani ehl-i sünnet vel cemaat ıtıkadi. Selef salihın yolu. Şunun sebepten her bir adamın ağzından çıkan sözünü şol adamın isteğine göre düşünmeli. Biz şu bizde diyen sözümüzden nemen gözümüzde tutuyan yani ehl-i sünnet vel cemaatın ıtıkadına. Bizde näme bir adam la ilahe illallah diyecek bolsa näme diýse şul kabul edilecek bolsa näme şul adam la ilahe illallah dille diýen bolmaly. Şu la ilahe illallah manysyny düşünüp ýüregi bilen şoň manysyny kabul eden bolmaly. We şu la ilahe illallah buýurýan amalyny näme kabul eden bolmaly. Buýurýan amalyny eden bolmaly. Namaz okan bolmaly. Şunuňmy Allah'ın hükümlerinin bolmaly. Ibadatda Allah'ny birlän bolmaly. Şirkden saklanan bolmaly. Ne yankı näme agdalan ibadatlar sen musulman bolmaklygy üçin talep edilýän näme amallar. Sen la ilahe illallah näme ıgtibara alınmaklygy üçin, kabul edilmekliги üçin näme gerekli amallar. Indi bundan aňyrda ýene amallar bar. Şunun zekat, hac, roza. Indi bir adam yankı agdalan birinji şertdäki, birinji suratdaky amallar etdi-de soňky zatlar etmedi. Etmese de näme şul adama musulman diýilýär. Şunu emma etmedik amallar sebäpli belki dowda hoýany biler. Käbir gaýtmadyk haramlar sebäpli belki dowda hoýany biler. Ýene ýanky suratdaky amaly etmeklik şuň hükman musulman bolmaklygy üçin gerek. Indi bir adam ýene Allah taala amal etmesinden la ilahe illallah üçin jennete salypdyr diýildimi? Ulamalar näme diýär? Şu la ilahe illallah daşyndanam şuň musulman bolmaklygy üçin gerek amaly edenler. Şunumy? Musulman bolmaklygy üçin näme? Gerek amaly edenler. Onun şu näme geçenkide de azad Allah'a İmam Nevevi rahimehullah sözüni. Aňar 13-nji sahypada gelir. İmam Nevevi Sahih Müslim şerh eden näme diýär? فلا يخلد في النار أحد مات على التوحيد ولو عمل من المعاصي ما عمل. Bir adam näme tawhidde ölen adamlaň näme hiçbir dowdakda ömürlük galmaýar diýe günälen näçesin edenem bolsa diýe. Görýän? Eýem tawhidde diýdi-de İmam Nevevi. Şu tawhidde diýen sözünden näme diýip düşünýär? Ol adam şirk etmedi. Emma şirk eden adama tawhidde diýilmeýär. Hem şu tawhidde sözünden düşünýär, ýani onuň eden günäleri şirkden, küfürden aşakdaky. Soňam näme diýär? Ýani tawhidde ölen adam näçe günä esede dowdakda galmaýan bolsa, edil şoň alim diýär ennehu la yedhulul cennete ahadun mata alal kufri walaw amila min al a'malil birri ma amila. Edil şoň alim cennete girmez diýär küfürde ölen adam tagatdan sogapdan näçe näme ölsedi diýär. Eýem bir adama da näme tawhidde öldü diýilmeýe şol näme tawhidi kabul derejede amal etmedik bolsa. Hükmani suratda tawhidden aňyrda Allah'na ibadet Allah iman edenliginden hem aňyrda şu hükman käbir amaly eden bolmaly. Oňa da näme mysal üçin şu amala da berilýän misallar namaz, Allah'ın hükmüne hükümlenmeklik, Allah'ın taqdimlamaklyk, dille yürekde amallar, şunuňmy Allah'ın ibadetde birlemeklik, şirkden, küfürden näme daşlaşmaklyk. Tayyip. İnne devam edet yani. والموحد لا يكون موحدا إلا إذا انتفى عنه مطلق الشرك الأكبر وأفرد ربه عز وجل وحده بالعبادة. والموحد والموحد الله نبرليان bolmaya te onnon näme ulu şirkin bar görnüşler näme götürlýänçe. Bir adam näme müşrik adam İslam'a girip ibadetde Allah'ın birliğini boljak bolsa onnon ulu şirk diýilýänlaryň barsynyň görnüşi göterilmeli. Ol adamda ulu şirk diýilýänlaryň hiçbiri galmaly. Bir ibadetde de şirk etmeliler. Ve afrada rabbahu wahdahu ve Allah'nam näme ibadetde birlän bolmaly. Yani bir Allah ibadet eden bolmaly. Kema fil hadis el-muttafaqi alayhi diye. Näme Sahih Buhari'da ve Sahih Müslim'de gelen hadiste de şeyle geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? La yedhulul cennete illa nefsun muslime. Şu kaide. Cennede dine musulman adam girer diye.
La yedhulul cennete. Hergiz girmez cennete musulmandan başga adam diye. Yani cennete yeketek girecek musulman. Şunu mu? Yani şu ayda cennete yeketek girecek adam musulman adam mı oluyan mı olsa? Onu öňem aýtdyk, şu ayda aýtsagam näme? Jaýdar näme? Aýdylan gurrun bolýar. Olam kim musulman? Şonu bilmem, dogry dämi? Ulamalaram näme diýe? Musulman boljak bolsa näme etmeli? 3 tane qady, 3 zady bilen näme tasdiqlan bolmaly we şu 3 tane qadam näme 2 tane qaddan saf bolmaly. Düşündiňmi? We 3 tane qady bilen näme etdi? Tasdiqlady. We 3 tane qaddan 2 zatdan saflardan soňra hukmani suratda näme bir şert tapylmaly. 3 zadyny näme 3 zady bilen 3 zady tasdiqlamaly ýan zadymyz näme? Allah'ni peygamber İslam dinini. Düşünün bir adam musulman bolmaya te Rabbim Allah dip bir Allah'a ibadet edip başlamada ve peygamberden hak peygamberden ve insan peygamberden ananyança ve eýeryança diňanan mahluk etana. Sen Yewreýler ananýady mı ananakdy? Yewreýler ananýady. Şoň ananyança we eýeryança diňe peygamberin hakdygyny anan mahluk eterana. Ananmaly we eýermeli hukman we İslam dininin hak dinine dinligine we İslamdan beýlek dinligiň batyllygyna ananmaly. Düşündiňmi? Indi şu adam diline hukman diýmeli. Yeketek ibadete haqqyl bir Allah diýmeli. Yeketek ibadet edilmeli Allah diýmeli we ibadet etmeli. We Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insan kuwa näme hak peygamber ondan soň peygamber ýok diýmeli. We kimden kim peygamberden soň özüni men peygamber diýip gelse, şol adama kafir diýip itiqad etmeli. We yeketek Allah tarapyndan ugradylan we Allah tarapyndan razy bolmayan dinem İslam din diýmeli. İslamdan başga dinleň barym batyl diýmeli. İslam dininiň başga dine girýänem kafir diýmeli. Dille diýmelim diýmeler şular. Dille diýmeli. Şu dille diýen zadyňa da şeksiz, şübhesiz sen yüregiň itiqad etmeli, iman etmeli. Düşündiňmi? Yüregiň bilen sen Allah'y taqdimlamaly, peygamber söýmeli, İslam dinini söýmeli. Düşündiňmi? We yüregiň bilen Allah we Rasulunyň we İslam dinini buýurýan zatdan etmeli, gaýtarýan zatdan gaýtmaly. Ve Allah'ın buyruklarının ve qaytarıqlarının içinde ve peygamberimizin buyurup qaytarıqlarının içinde ve İslam'ın buyurup qaytarıqlarının içinde beden ağrağım edip qaytmalı näme öz paýy var. Bedenim etmeli zatlar var, bedenim qaytmaly zatlar var. Şundan sen eden bolmaly. Beden taýdan esasy buyurulýan zat näme etmeklik namaz. Allah'ın hükmünden nöklük, Allah'ın taqdimlamaklyk, bir Allah'a ibadet etmeklik ve beden ağralaryna qaytmaklyga buyurulan zat näme? Şirkden, küfürden, şununmy? Dinin üstünden gülmeklikden, dine äsgermeslik etmeklikden, Kur'any, meçidi yakmaklıktan, yıkmaklıktan, äsgermeslik etmeklikden şu zatlardan gaýtmaly. Düşündiňmi? Yani musulman şu 3 zady, Allah'ny peýgamberi we näme İslam dinini dili bilen, kalbi bilen, amaly bilen tasdiqlamaly we näme dili bilen, kalbi bilen, amaly beden agdalary bilen näme amal etmeli. 3 zady tasdiqlady dämi? Sen şu 3 zadyň 2 zatdan saplanmaly. Olam ulu küfürden, ulu şirkten saklı. Böyle musulmanın diline, musulmanın kalbine, musulmanın beden agdalaryna ulu şirk, ulu küfür bolmana haqqy ýok. Emma musulman ejizde diline ya kalbine ya beden agdalaryna käwir kiçi şirk, käwir kiçi küfür diýilýän edip bilýär. Benim itiqadymyzda ähli sünnet we cemaatın itiqadyny edip bilýär musulman adam. Emma hawarişden ýani edip bilen. Hawarişden ýani ulu şirk, kiçi küfür etmeler. Ol hawarişden ýalňyş düşünýär. Emma ähli sünnet we cemaatyň ýanyna ýanky bir musulman adam näme kalbi, dili we näme beden agdalary ulu şirkden, ulu küfürden saq bolmaly. Yani Allah sevmeli. Düşündiňmi? Yani dili bilen etmeklik. Düşündiňmi? Allah sevmeli. Yani bir al dilini bilen Allah sevdi dämi? Şuň diline çykmaklygyň öýde ýeterlik şoň kafirligine. Söwen zadyna yüregli näme küfürdigini bilmeklik ya kabul etmeklik şertde. Dille diýdimi? Şu diýen zadyny bilse boli, agzyndan çykan zadyny bilse boli. Şoň küfürdigini bilmeklik, dinden çykarýandan bilmeklik gerek. Sen agzyňdan näme çykdy? Şu Allah söwdüm. Şu agzyňdan çykanlardan Allah söwünçdigini bilýärmi? Howa bilýänlidim bolny şol adam dinden çykýar. Emma şu söwünçiň küfürdigini bilýärmi? Ya şunu diýsen sen dinden çykýandyň bilýärmi? Ýok men bilemem. Şu söwdüň küfürdigini bilemem. Şu sözü diýsem men dinden çykýandygymy bilemem. Ýöne gänki agdymdan çykanda towa Allah söwmek diýdim boldy ýeterlik. Şol adam dinden çykýar. Emma şu diýen zadynyň küfürdigini bilmeklik şertden. Ýa-da şol ady diýenne dinden çykýandygyny bilmeklik şert däl. Emma murji'eler näme diýär?
şu diýen zadyny bilenden soňam şu diýen zadyň küfürdigini bilmelimiş. O şu diýen zadyn diýse dinden çykýandygyny bilmelimiş. Şu zatda bilenden soň diýse kafirmiş. Şunuňmy? Yo, o murji'eleň şerti. Ol ähli sünnet we cemaatyň şerti däl. Ähli sünnet we cemaatyň şerti şu diýen zadynyň Allah söýmekligini bilýän bolsa bolar. Şunuňmy? Ya kabra secde et. Şu eden zadynyň kabra secde etmekdigini bilse bolar. Sen şu wagt näme etdiň? Şu kabra secde etdim diye. Şunuňmy? Yani büdürap ýykylmandyr. Yani şu wagt bir amal etdiň, şu eden zadyň näme? O kabra secde etdim diye. Şu kabra secde etmekliň küfürdigini bilmek şert däl. Ya kabra secde edene dinden çykýanyny bilmek şert däl. Yani bir adamyn näme? Kabra secde etdi, o ödem näme amal edenini bildi. Allah söwdi ödem agzyndan nämeň çykanyny bildi. Biz näme diýip etiqad etmeli? Yok, man şu adamyn näme? Kafir diýip etiqad etmeli. Emma oňa dawat etmeli, o başga gurrun dawat etmeli, İslama çağırmaly. Yumşak bilen ýol bilen çağırmaly, gatlyk bilen çağırmaly. Yo, yumşak ýol bilen çağırmaly. Gönüm ölsen kafir müşrik diýmelim, diýmeller ýüzüne. Yo, diýme. Sen ema kalbyňda näme kafir diýip etiqad et, emma sen näme dawat üçin, on hakka gelmekligi üçin näme? O janym diýip, gozum diýip, ballym diýip sen ýalňyşdyň, beýtme, şular sen dinden çykarýar. Kelimäň çöwür, tobat, gaýdy bu zatlara barmy? Hey bir musulman adam, şuda edermi? Sen la ilaha illallah diýen adam o. La ilaha illallah diýen adam Allahdan gaýra secde edip bilmeýär. Sen şu eden adam gaty howplu, hatarly dinden çykaýmaklygyň ahmal. Sen näme Allahdan gork, tobat, şu zat näme ulamalar dinden çykarýar diýip aýt. Şunun gönümel diýmesen hem. Sen hükman pärgden tövbe düşünme gaýdydan şuňa aklatlar etme diýär. Gaýtdymy tövbe etdi, gaýtdymy alhamdulillah muslim doganymy Allah tövbe kabul etdi. Emma gaýtmadymy eýem aýtdyň dämi sen? Aýtdyň ýetek. Şonsoň gaýtmadymy eýem dünýäde müşrik we ahiretde de şular adam tövbe edilse dogda hydyp etiqad etmeli. Şunuňmy? Emma kâwranyň tersi şune biz bir adamyny şuňalyk sezdiýse ýa şuňal amal etse müşrik saýmaly ise gönü onu urmaly, onu söýmeli, gönü ýenişmeli. Buny biz diýemiz ha. Kim şunu bize ýönkeýänem bolsa ol ýara biziň aqtykadymyzy bilmeýän adam, biziň inancymyzy bilmeýän adam, biziň sözümüzi eşitmedik. Ýa-da niýeti päli ýaman şu tawhidiň, şu aqidaň düşmany bir töhmeş ýalançy kezzap adam düşünme. Yani biz şu adamyny kim saýmaklygy barada müşrik diýer. Yani amal etdim, yani söz dedim senin kalbyňda şunu musulman saýmalar. Şunu. Emma ona dawat etmek meselesinde sen yumşak bol. Ondan hem meter yumşak bol. Şunun gowy sözlerdi. Şunun dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Sana sen sebäbinden bir adamyň dine gelmekligi sana dünýä malyndan gowy diýär. Yani bir adamyň İslam'a gelmekligi sebäp bolan dünýä malyndan gowy. Şoň şüp sen näme ağam di, inim di, gayrat et, eğitmedi, yalvar, ağla. O başka mesele, davet meselesi başka mesele. Ama men bu adamın kim saymar, ol başka mesele. Şunu Enni dine cennete girecek musulman olacak bolsa, onu biz näme musulmanın kimdigini bilmeli. Musulman näme dili bilen Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýmeli. Gysga çaýdanda da yani la ilaha illallah Muhammedar Rasulullah. Şunu dili bilen la ilaha illallah Muhammedar Rasulullah diýen bolmaly. Manysine düşünýänmeli. La ilaha illallah manysy näme? Yeketek ibadatı haqqıl haq ilah bir Allah diýmeli. İlah diýmek ibadat edilýän diýmek. Ibadat diýmek Allah Taala her bir buyuran zadyny Allah üçin etmeklik peýgamberiň sünnetine görä we her bir gaýtaran zadyny Allah'ın rızalygy üçin gaýtmaklyk. Ene şu ibadat, düşündiňmi? Allah tarapyn her bir söýlen söz ibadat. Allah tarapyndan her bir söýlen amal ibadat. Allah tarapyndan her bir näme islenilýän inanç näme her bir kalpda göterilmeklik islenýän inanç şu ibadat. Bir musulmanyň näme ýüzüne görüp bakmaklyk ibadat. Şu zatlaryň hemmesi sowap umid edilip Allah üçin edilmeli. Ve Allah'ın haram eden zatlarından Allah'ın haram edenler üçin gaýtmaklyk näme ibadat. Her bir musulman näme şu la ilaha illallah manysyna düşünmeli. Muhammedar Rasulullah manysyna näme yani şu insan hak peýgamberden näme men şaýatlyk berýän we şuňa eýerýän, buyuran zadyny tutýan, gaýtarýan, gaýtýan diýmeli. Şu sözde sen diýdin we düşündiň, şunu sen şeksiz şübhesiz kalbyň kabul etmeli. Düşündiňmi? Kalbyň kabul eden soňra sen kalbyň karar almaly. Şunu näme karar almaly? Men şu şaýatlyk beren Allah'ım onu näme ibadat edilmeli bolsa, men onu şuňa ibadat edäýmeli. Hukman sen ibadata başlamaly. Men şu şaýatlyk berip tasdiqlap karar alan peýgamberim onu men tarapynyň hukman eýerläýmeli. Sen eýem ýygyny eýerip başlamaly. Onuň eýem sen gözleýän şu Allah'ım maňa näme buyurdy?
Sen edip başlama beden ağralar bilen. Şu Rasulullah bana nämen buyuruyor? Sen etmeli. Yani şu 3 zat bilen şu 3 zat tasdiklanan musulman. Ve şu adam şu İslam'a girenden sonra imanı bozayan zatların hiçbirini etmeliler. Düşündünmü? Yani dilinne küfür ulu şirk etmeliler. Yüreğinne dinden çıkarayan näme käbir inançlar götürmeliler. Düşündünmü? Beden ağralar bilen dinden çıkaran amallar etmeliler. Düşündünmü? Ne şu bir adamda şu zat tapıldı. Şu zat tapılandan sonra şunun iman kabul olmak için näme? Küfr bit tağut bolmaly, düşündingmi? Allah'dan başga hemme ibadet edilen zatlarım batıllyk ıqtikad etmeli, düşündingmi? Yankı adam kalbi bilen, dili bilen, amalı bilen Allah'ını, Peygamber, İslam tatbiqlady we yüreği bilen, kalbi bilen, beden amalları bilen näme? Allah ve Rasulunun ve İslam'ın buyuran zatlarını etti, gaytaranlardan gaytdy. Indi şu adam şu zatları edenligi sebep bir musulman bolýarmy? Yok. Yine şu musulman bolmaklygy üçin şerti var. İslam dininin kabul bolmaklygy üçin şundan şerti var. Olam näme? Küfrü bit tağut. Allah'dan başga hemme ibadet edilýän zat batyllyk ıqtikad etmeli. Şolary ýigrenmeli, şolara düşmançylyk etmeli. Ve Allah'ın hükmünden başga hemme hüküm batyllymy. Peygamberin hükmüne karşı hükümden bari batıllymy. Ine şu adam musulman. Ve yankı batıllıyan zatlarına yigrenmeli, düşmançılık etmeli. Düşündün Ine şu adam musulman, oğlanlar. Musulmanın kimdigini bilmeli. Düşündün mü? Ama murcielön yanında kim musulman? Bir soğabi iştiyilen zadın bir ettim musulman. Elini küllük kül gördü mü? Musulman. O elini küllük alıp gördü. Düşündün mü? Telpek Türkmen telpekli gördü mü? Muslim. Düşündün mü? Doğanlı gördü mü? Muslim. Düşündün mü? Yo, o zatlar näme? Doğan telpek bir näme milletin bir milli eşigi. Düşündün mü? Ya mesela Türkmen mi? Muslim. Düşündün mü? Türkmen bolmak, musulman bolmak. O başka millet näme? Musulman bolsa gaýtam, geňörün bolýar. Xitoy namaza okan bolýar o diýerler. Bir Xitoy, bir muslim Türkmenistana gelende namaza okap oturar eken. Jon gurrun net diýerler. Bir Xitoy namaza okan bolýar. Ana näme Xitoy musulman bolsa namaza okar da. Sen Türkmen bolup namaza okamasaň Türkmenliňde näme peýda bolýar? Düşündiňmi? Yani olaň nazarynda Türkmen musulman bolaýyn bali. Emma Xitoy wenneler, Korey wenneler zatlar muslim bolsa, olar näme? İkinci gatlykly muslimlermiş. Aýana girde gire aýtdyrdy. Şunu gaňalyk zat. O sen kim bol? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip. Yankı suratda yankı la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah sözüne gatnaşdyňmy? Ha, ýa sen musulman milletine, diline, gatlaryna, baýlygyna, garyplygyna garamadan we jinsyňa we näme görnüşiňe garamadan. Yani jinan bolsaň sen muslim. Düşündiňmi? Köp adam jinlan musulmanlygyny bilen aklar. Cünnana muslimi var, olan alimleri var. Şunun olan içinde de bid'atçılar var. Her türlü var. Olan içinde de kafir var. Hatta selef salihlerin biri bir cindan oturuşunu gurrun veriyor. Şunun mu? Şonna cindan soradım de bizim aramızda bilýän diýdim de. Ey cinniye, bizim aramızda mezhepler var. Ol bul. Sizin içinizde de mezhep var, barmy diýdim diye. Ba diýdi. Şaýda adam mam sizin içinizde dedim. İň nejitimiz şolar diýdi. Görýärmi? Şirin içinde de şay var mı dedim diye, cınat dedim diye. Cın näme diýdi? İň ervedimiz şolar diýdi. İň ervedem kim eken? Cından hem şaýlar eken. Adamdan hem iň ervedi şaýlar eken. Düşündiňmi? Şoň üçin oglanlar näme? Kaidany bildi. Cennete girecek kim eken? Diňe muslim eken. Ve muslime de muslim diýilmeýän eken ta ýanky suratda la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah bilen gatnaşmady. Muslimin kimdigini bildik. Onda muslimin kimdigini bilen bolsak onda näme? Biz tanawul ýasyňymyzdaki adam musulmanmy? Musulman näme? Düşündiňmi? Şoň üçin näme dinne adam bilen gatnaşylyna, dinne wasf bilen gatnaşylýar. Şu wasf şu adamda tapyldymy? Şu adamda tapylan wasfa göre gatnaşýar biz. Düşündiňmi? Köp adam bilen şahsiýet bilen gatnaşmalydyr diýär. Yo, biz adam bilen şahsiýet bilen işimiz ýok. Din bize at berdi, wasf berdi. Doğru değil mi? Şu adamda şu wasf tapıldı şu wasfı götürýän adama näme at takılanmadı şu adam berdi ya. Din. Düşündüňmi? Ve şu adamda tapılan wasfa göre gatnaşdy. Bizde bir wasf bar. Näme? Bir Allah'a ibadet etmeklik. Allah iman etmeklik. Peygambere iman etmeklik. İslam dinine uymaklik. İslam dinini tutmaklik. Bir adamda şu wasf tapdyk. İbadette Allah'ın birliği, namaz okuyor, peygamber söylüyor, iman et ya, İslam dinini tut ya, buyruklarını berca et ya, haram, günah dilanatan gayt ya. Şu vasf tapılan adama biz näme diýmeli? Muslim diye, düşündüňmi? Eýem şu muslim biz söýmeli, şuna muslim adyny bermeli. Emma bizde bir vasf var.
Gyssanan da Allah'dan gayrin çağırmaklyk küfür. Allah'ın hükmünü taşlap başka hükümlerin hükümlenmeklik küfür. Allah sevmeklik küfür. Kur'an depelemeklik küfür. Araga halal, zina halal demeklik küfür. Vasf mı vasfta. Bir adam da şu vasf tapılsa biz näme diýäs? Müşrik, kafir diýäs. Ýigrenýär. Ondan ol adam kim bolaysın? Bagyryndan öňen bolsun. Ýa-da seni bagyryndan öňüren bolsun. Tapaw diýär. Şunuňmy? Biz İslam dini şahsiyet bilen, adam bilen gatnaşanak. Biz vasf bilen gatnaşak. İslam dini bize vasf berdi. O şo vasf bilen vasflanana ad berdi. Düşündüňmi? O şo adyň hem ýyzyny eýeren hökümlerini aýtdy. Şu vasf musulmanyň vasfy. Onu musulman adynyň ýyzyny eýeren hökümler näme? Biz şo musulmany söýmeli. Ýardam bermeli. Şo musulmanyň elimizden dilimizden berýän ziýanlarymyzy gaýtarmaly. Ölse gömmeli, jinadalamaly, imam bolsa ýyzyna uýmaly. Gyýyz sorasa bermeli, gyýyz bolsa aly bilýär. Bismillah diýip damak çalsa iyi bilýär. Düşündükdämi? Ve ölse de inşaallah şu cenneti diýär. Düşündüňmi? Indi Allah Taala bize vasf berdi. Şu vasflardan näme? Kim tapylsa şoňa müşrik kafir diýin diýdi. Biz näme diýip itiqad etmeli? Ýani Allahdan gaýryny dilek etmeklik, ya Allahdan gaýryny ona damak çalmaklyk, Allahdan aranda arys tutmaklyk. Şu vasf tapylan adama biz näme diýäs? Eýer şeriatyň beren adyny näet? Müşrik diýäs, kafir diýäs. Indi müşrik kafir diýen adamyň hem ýyzyna müşrik kafir diýen ady eýeren hökümler bar. Şu höküme göre gatnaşmaly bolar. Müşrik kafir adamyna ýa-da söýbilýärmi, söýbilmeýär, ýigrenýär. Imam bolsa ýyzyny namaz okamaýar, düşündiňmi? O şoňa hökman kafir diýip itiqad etmeli bolar. Şonu ýigrenýär, şoňa düşmançylyk etýär. Bismillah diýip damak çalsa da iýmeýär. Ölse musulmanyň näme gabrystanyna jaýlamaýar. Düşündükdämi? Ve bilen zatlarına ilm, hüccet, delil yetenem bolsa, o şondan soň gaýtmadyk bolsa, o tawba etmenem ölenme bolsa, şul adam dowzaky diýip itiqad etýär. Düşündiňmi? Şoň üçin biz bilmeli olanlar. Biz näme wasf bilen edýär. Şoň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemden käbir näme etdiler? Jinslary soradylar. Mysal üçin erikden ýasalan, hurmadan ýasalan, ýani qyratlardan ýasalan araklaryň hökmü näme diýende Peýgamberimiz atlaryna agdap oturmady. Şunu Peýgamberimiz näme bulary näme etdi? Rahatlanırdı. Yerin üzerinde miwakan, ösümlükkan, hayse bir yeka soracak. Şu Peygamberimiz näme dedi? Yok, beýdip soramak. Şu wasfy alın, näme zatdan ýasalan zat, şu wasfyna geldimi şu haram dedi. O wasf näme? Kullu muskirin näme dedi? Haram. Her bir serhoş eden zat haram. Inni sen al dedi. Erikden ýasalan şerap içende serhoş etýän bolsa şu haram. Şunun çörekden ýasalan zat şerap içende serhoş etýän bolsa şu haram. Süýjüden ýasally bir şerap, şonu içýän seni serhoş etýän şo näme? Haram. Etden bir şerap ýasally, içdiň serhoş etdim şo haram. Haram. Peýgamberimiz wasf berdi. Edil adamam şoň alyp, şunuňmy? Yani wahy gelmedi, plan musulman, plan kafir diýip. Wahy geldi, şu amal etmeklik küfür, şu amal etmeklik iman. Ne küfür şirk wasfyny eden adam müşrik, näme? İman, tawhid wasfyny eden adamam näme? Muwahhid tawhidi. Şoň şüp näme? Ýani üçüncüde düşünmeli zat cennete kim girýär? Musulman girýär. Düşündiňmi? We kim musulman? Onam ähli sünnet we cemaatdyň açıklayışına göre açıklamalı. Emma murci'eleň ýa-da hawarişleň düşünşýärlik düşünmeliler. Enne näme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Omar'a bir gün şey diye. Yabnal Hattab. Ey Hattab'ın oğlu. Yani Omar radıyallahu anha yüzleniyor. İzheb. Fenadi fin nas. Gitti adamların arasında car etti. O ne hemen car etmenin aşağı gelecek zatlar car etti. Ennehu la yedhulul cennete illel mu'minun. Gitti car etti. Cennete dine mu'minler girecektiğini aytti. Şimdi müşrik cennete girene. Münafık cennete girene. Kafir cennete girene. Öyle müşrik, münafık, kafir diye söyle köp adamlar kim düşünen yok. Müşrik kim, münafık kim, näme, kafir kim. Şoň üçin täze näme şu döwrün kafirlaryň adyny tutup aýtmaly. Yani kommunist kafir. Şununmy? Ateist kafir. Şununmy? Soň näme? Demokratlar kafir. Liberali näme bolýar? Liberali diýerler mi? Ha? Ha? Liberalistler kafir. Şununmy? Yegowalar kafir. Krishnalar kafir. Şununmy? Hemme dinleri birleştirmeli diýenler kafir. Şununmy? Başga näme? Gawr parazlar kafir. Şununmy? Ölüler çağıryanlar kafir. Şunun Allah bilen arasında arış tutmayanlar kafir. Şunun yani köp adam kafirler we näme müşrikler, münafıklar cennete giren ak diýilse, gönü kim gitýär gözüňlerine turp bolnan? Ýewrey hristiýanlar gitýär. Şunun. Ýa diňe ýewrey hristiýanlar. Şunun.
Yani Yevreyem kafir, Hristiyanım kafir, Hinduslarım kafir, Krishnalarım kafir, Şaylarım kafir. Düşündünmü? Cehmilerim kafir. Düşündünmü? Ve ateistler, komünistler, masonlarım kafir. Şularım näme tawbat etmän, İslam'a girmän ölseler näme dinden çykýarlar. Allah'ın üstünden gülýän, Allah'ın üstünden, dinin üstünden näme gülýän humoristlarım kafir. Düşündünmü? Ha? Olam her türlü bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diye Ömer radıyallahu anhu gitti adamlara jar etti. Müminden başka cennete girecek yok diye. Düşündünmü? Bu hadis näme Müslim'de gelýär. Ve Ebu Davud'da gelen rivayette İbn Avf diye başka bir sahaba burun jar ettir ya. Olam Abdurrahman ibn Avf. Erke farasak diye atına minne çaptır diye jar etti ya. Sümme nadi jar etti. İnnel cennete la tahillu illa el mu'mina diye. Cennet müminden galana haramdır diye. Düşündünmü? Cennet bir mümine halaldır diye. Görýärmi? Müminin kimdiginden bildik. Müminin esasy vasfy näme? Bir Allah ibadet eden. Düşündünmü? Ne müminin en esasy vasfy bir Allah ibadet etmeklik. Müşrikin en esasy vasfy näme? Ibadette ikilik etmeklik. Awala Allah galip berse falan edin işin aýtdygy. Düşündünmü? Şoňa biz awalam Allah, ahiram Allah. Allah'dan başga bizden çağırýarmyz, sığınýarmyz, näme hajat soraýanymyz ýok. Ey illa li muvahhid yani dinge mümine halalligi näme cennet yani dinge Allah'ni ibadette birläne. Düşündünmü? Ve qala u'titu ash-şefa'ata ve hiye nailetun men la yushriku billahi şey'a diye. Bu da näme İbn Abi Asim'in sünnet diyen kitabında gele Şeyh el-Albani rahimehullah'ın näme hadis eden, sahih eden hadislerini. Enne Peygamberimiz sallallahu bu hadisin içinde iki tane kıvadı beyan et. Ya birincisi u'titu şefaate. Yani mana da şefaat etmeklige ursat berilýär diye. Düşündünmü? Yani öň eten adam kıyamet mahşer gününde şefaat edip bilene. Düşündünmü? Kimler şefaat edebilecek? Peygamberler, perişteler, şehitler, ulluk yaşına yetmedik näme? Çağalar, ulamalar, salihinler, salih amallar. Ne şular näme? Şefaat edip bilýärler. Allah izin berenden soň, ursat berenden soň. Indi Peygamberimiz ustayda bir zady näme etýär? İsbat etýär. Bir zady näme etýär? Beýan etýär. Maňa şefaat berildi diýär. Yani Allah Taala maňa izin berdi şefaat etmeklige. Soňam aýtýar. Peygamberin şefaat edip bilýän bolsa onu hemme kişi ondan şefaat sora bilýärmi? Sorap bilen ha. Şunu. Birden sorap bilýän bolaýan ýagdaýynda da her bir soraýany Peygamberimiz şefaat edip bilýärmi? Ýok, şefaat edip bilen ha. Şoň üçin ýygynyň aýtdy. Maňa berildi diýär şefaat diýeni. Bilin o diýär men kim edip bilýänmi? Şunumy? Kim edip bilýän? Şonu bilin diýär. Olam kim? Ve hiye nailetun. O şefaata näme? Müyesser boljaklar Allah ikilik etmediklerdir diye. Düşündünmü? Yani o şefaata nail boljaklar. O şefaata müyesser boljaklar kimler diye? Men la yushriku billahi şey'a diye. Bir Allah näme ibadet edenlerdir diye. Hiçbir ibadetini Allah ikilik etmediklerdir diye. Düşündünmü? O her bir öň ýetene näme şefaat edilene. Düşündünmü? Rasulullah her bir öň ýetene şefaat etmeklige ursat berilene. Allah Taala näme? Bar ey Muhammed diye. Sen şefaat et diye. Öňe şefaat etjek adamynyň näme? Diňe maňa ibadet eden bolsun diýene şert bilen. Düşündünmü? İzin vermeli Allah Taala şefaat etmene we Allah Taala izin vermeli näme? Kime şefaat etmekligine. Düşündünmü? İlki bilen Allah ursat bermeli. Sen şefaat edäý diýip. Soňam Allah şu şefaat etmeni ursat beren adamsyna ýene ursat bermeli. Ne şu çäkdäki adamlara eder. Yani şu çäkdäki diýdigen diňe maňa ibadet edenler emma. Ibadet etmedi Allah Taala. Ateist bolýar. Ya darim ibadet etdi, ýöne şirk etdi. Bulara şefaat näme? Haram. Şunukdami? Ve aleyhi فإن ورود الأحاديث الأخرى التي تفيد دخول الجنة لمن كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان أو من لم يعمل خيرا قط
كما هو ثابت في بعض الأحاديث الصحيحة عند البخاري وغيره. ينبغي أن تحمل على من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان زائدة على أصل التوحيد الذي لا ينجو صاحبه إلا به، وكذلك الذي لم يعمل خيرا قط، أي لم يعمل خيرا قط، زائدا عن أصل الإيمان والتوحيد الذي لا بد منه ومن استيفائه. Görýärmi inni bu hadisler buňalyk derejede düşünülýän bolsa, jennete ýeketäk girjek mümin muslim boljak bolýan bolsa we mümin muslimen bir Allah ibadet eden adam bolýan bolsa, onu ýanky gelen hadislere nähilek düşünmeli. O gelen hadislere mysal üçin birinin kalbynda näme zerre kadar imanan bolsa jennete girýän diýen hadisler bar. Şunu kalbynda zerre kadar iman bolsa jennete girýär diýilse näme diýip düşünmeli? Yani asli imanından artıkmaç zerre kadar amal olsa da näme cennete girýär. Diňe dille diýip yürekde näme iman edeni yeterlik däl. Yani dille diýip yürekde näme iman edip we islama girmekligine näme hökmani söte gerekli amallan artygam zerre kadar amal edenen bolsa näme şol adam cennete girýär. Şey diýip düşünmeli. Emma bir adam näme asıl imanın iman bolmaklygyna gerekli amal etmedik bolsa ol adam musulmanlar. Şu Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimehullah näme diýär? Kimde kim dille la ilahe illallah di yüreğinden ıqtiqad etdi. Ýöne beden agdalar bilen amal etmese diye biz ol adama musulman diýip bilmeýäs. Sebebi ente ol şirkden çykanapdy. Şunu bir adam şirkden, küfürden çykyp islama girjek bolsa näme? Hökman üç agda şu sözüň astyna gelmeli. Şunumy? Dilem, yüregim, amaly, bedenlerim. Şunumy? Şoň üçin indi käwel hadislerde gelýär. Bir ýeriniň kalbyna zerre kadar iman bolsa da jennete girer diýilse, murji'eler şuna diýip şu hadisde näme diýip düşündiler? Bir adam yürekde Allah'ın bildim bolly gutardy. Şol adam jennete girip bilýär diýdiler. Ya danim men dille la ilahe illallah diýip ýöne bir itesuvverse de şol adam amal etdi diýip saýdylar. Ýa ol bu hadisler ony näme godana tutanok. Yani bir adam haqiqi islama girenden aňyrda zerre kadar amal edenen bolsa jennete girýär. Aýar käwel hadislerde men lem ya'mal hayran qat. Yani hiç amal etmän jennete girenler var diye. Olaram näme diýip düşünmeli? Olam hadis, yani hadis amal etmän jennete girenler var diye. Olam Sahih Buhari'de. Olaram näme diýip düşünmeli? Yani asıl imanlarından artık näme amal etmediler. Asıl İslam'a girmeklik üçin näme etmeli amal etdi de ondan artık zat etmedi. Dille diýdi, kalpda inandy we beden agdasy bilenem. Etmeli amal etdi de ondan aňyrda hiç zat etmedi. Jennete girýärmi? Girenak, girýär. Şunuňmy? Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir şeyle hadisi gelýär. Yequlullahu Teala akhrijû men kâne fî kalbihi mithqâle habbetin min khardalin min iman. Peygamberimiz şu hadisinde näme diýär? Şefaat etçeklere buyurýar, periştelerine buyurýar, gidin diye. Dowdakdan imanynna näme? Khardalın mithqala habbatin min khardal. Khardalın dänesi ýalyk näme? Kalbynda imandan baran bolsa dowdakdan çykaryn diye. Şunuňmy? Dowdaky görüň diye. Kalbynda khardal dänesi ýalyk iman baran bolsa şonu dowdakdan çykaryn, jennete salyn diye. Endi bu hadisi Buhari'de gelýär. Ibn Hajar rahimehullah açıklaýar. Açıklap näme diýär? Wal muradu bi habbati khardalin huna ma zada min al a'mali ala asl at tawhid. Liqawlihi fi riwayat al ukhra akhrijū man qala la ilaha illa Allah wa amila min al khayri ma yazinu zarra diýär. Görýärmi? Yani Ibn Hajar rahimehullah ýa hadis açıklaýar. Dowdakdan kalbynda khardal dänesi ýalyk iman bilen çykaryn diýende näme diýip düşünmeli? Wal muradu bi habbatil khardali huna diýär. Şu hadisde khardal dänesi ýalyk iman ýan sözünden näme gözüň tutýar Rasulullah? Asly tawhid tapylandan aňyrda edilen amal gözüň tutýar. Bir adam islama girmeklik üçin gerekli amal etdi we ondan aňyrdaky näme eden amalynyň möçber khardal dänesi ýalygan bolsa salyn diýär. Çykaryn diýär. Näme? Şol amal sebäplen Allah taala rahmetýe şefaat etdi. Şunu bağışlaýar günahlarını. Bir adam näme? Asıl islama girdi. Dille diýdi, kalpdan, beden agdalaryny etdi.
Ve ondan aňyrda da näme käbir sünnet, käbir wajib diýilýän zatyn etdi, ýöne onuň eden zady hardal dänesi ýalçak. Ve şey dibem näme dowdaga düşdi. Ýam käbir haramlardan gaýtmady, käbir parlar etmedi. Ýöne şonda da Allah Taala şon näme İslam'a girmeklik, girenden soňam bir eden amal jagaşy, näme hardal dänesi alamada çykaryn diýen. Ve ýene bir hadisde gelýär. Näme diýär olam? Akhrijū men qala la ilaha illallah ve amila minel hayri ma yezinu der. Görýän? Başga bir nämede gelýär, rivayetde gelýär. La ilaha illallah'dan artykmajam. Näme? Zerre kadar hayır edenem bolsa näme? Çykaryn diýär dowlukdan. Görýän? La ilaha illallah'dan artyk diýär. Näme? Zerre kadar hayır edenem bolsa, amal hayır edenem bolsa çykaryn diýär. Görýän? La ilaha illallah'na da ıgtibar berdim, bermedi ustady. Berdi. Eýem la ilaha illallah ıgtibar berip durmy Rasulullah? Eýem şu la ilaha illallah diýen adam näme? La ilaha illallah'y kavul bolar derejede amal eden. Ve ondan aňyrda da amal eden ýöne zerre kadar ýaljak. Şu zerre kadar ýaljak eden bolsa Allah Taala näme etýär? Şonu cennete salýar. Yalqaya, bar günahlarını bağışlaya. Şunuňmy? Şoň şip bir näme düşünmeli, ýani hadisler, yani bir diye yani amal etmese de amal etmen cennete giren ma diye bir hadis haber veriyor. La ilahe illallah deyip cennete girenlen badygyny. Emma bu hadislere näme Allah ve Resulünün muradyna göre düşünmeli. Bu adam la ilahe illallah diyen sebäpli cennete salınıptır. Ýöne bu la ilahe illallah diyen adam näme la ilahe illallah'ın daşyndan näme amal edipdir. Ýöne amaly näme hardal dänesi ýaljak bolupdyr. Bir diýipdir, amal edipdir, ýöne onuň eden amal zerre kadar ýaljak. Ýöne şonu da Allah Taala buny näme la ilahe illallah'ın daşyndan eden amalyna azlygyna seretmedinden we la ilahe illallah'ın daşyndan eden amalynyň eden günäsiniň kändigine seretmesinden näme şul adam ibadet edipdirmi? Allah'ny birläpdirmi? Adam bolsa näme ýalqap cennete salýar. Inni dördüncü söz başlısı näme? Ondan bir gysgaçyrak alyp geçelim. عند الحديث عن المسائل الكلية العامة كالتوحيد والوعد والوعيد وما يتعلق بذلك من المسائل الكفر والإيمان لا بد من مراعاة جميع النصوص الشرعية ذات العلاقة بالموضوع. نابد يعني بر آدم أمومي توحيد إيمان جنة دوزخ شنو Musulman, kafir, müşrik, şu zatlarda sen gurlasın gelýän bolsa diýe. Diňe bir hadis alyp beýlek hadisler taşlamaklyň bolanapdy. Şunu. Sen kim musulman, kim kafir? Şu arada gurlajak bolsaň, men qala la ilaha illallah dakhalal cennet. Diňe şu hadis alyp, şu musulman diýmekliň bolanapdy. Bir hadis näme diýe? La ilaha illallah diýen cennetidir diýe. Cennete girýän musulman. Onu la ilahe illallah diýenden hemmesi musulman diýmekligiň nädürslik diýe. Şunuňmy? Sen umumi gurlajak bolsaň, yani umumi hakyky musulman kim, kafir kim, iman näme, küfür näme, cennet näme, dowzak näme. Bu zatlara da gurlajak bolsaň, ýanky gurlajak näme, mazmunlaň barada gelen bir hadis ya bir ayet alyp gurlamana sen hakyň ýok diýe. Indi kim cennete girýär? Şo barada gurlajak bolsaň, kim musulman? Şo barada gurlajak bolsaň, sen umumi musulman kim? Şu wagtda gulen hadisden barsyn jemle diýär. Musulman bolmaklygy üçin. Ya la ilahe illallah diýen adamynyň la ilahe illallah ıgtibara alınmaklygy üçin. Näme hadisler gelen o hemmesini jemlep bu şu hadisden umumisinden bir hüküm çykarýar. Emma yekece bir hadisden umumi hüküm çykarýar. Emma murji'eler ýalňyş ýanladyň bir hadis alýarlardanym umumi adamlara wasf etýärler. Olam umumi adamlara näme iman wasfyny berýärler. La ilahe illallah diyen cenneti. Şu hadis alýarlardanym la ilahe illallah diyen adamyň hemmesine musulman wasfyny berýärler. Bu bolanok, şunuňmy? Ýok, diňe la ilahe illallah wawatyny diňe şu hadis gelmedi. Bu hadisden başga näme? Başga hadisler geldi, açyklady. Men qala la ilahe illallah, yebtagi bizalika wajhallah. Yani bu açyklady. Kim la ilahe illallah Allah'ın rızalygy üçin diýse. Görýän? Bir la ilahe illallah'ny ýylyň gözi üçin diýilýär. Bu la ilahe illallah'yň ıgtibary ýok. Yani başka hadis açıklıyor. Kimin la ilahe illallah'ın ıgtibarı var? Diydi Allah için. Yine bir hadis geliyor açıklıyor. Men qala la ilahe illallah ve kafara bima yu'bedu min dunillah. Kim la ilahe illallah diyibem, Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaryň baryny inkar etse, taşlasa, ýygadan musulman bolady. Inni kimde kime sen musulman we şu cennete girip bilýär diýjek bolsam,
la ilahe illallah babatına gelen hadisen hemmetin cemlep onun nämetyen hüküm etyen. Yani la ilahe illallah dine dille diýmekliň yeterlik däleken. Dille diýenden soň näme kalbyňyň ananap beden agralaryň bilen amal edenden soň oň aňyrda ýene talap edilýän zatlar bar. Sen näme şu sözü diýip iman edenden soň imanyny näme islamyň bozayan amallardan sen eýem saplanmaly, uly kufur, uly şirk etmeliler. Bu dördüncü düşündürecek bolýan adam näme şu. Yani sen bir meselede gurulacak bolsaň näme şu meselede gelen ayet hadisleň hemmesini cemlep umumiysinden bir näme hüküm çıkardy. Emma bir hadisten hüküm çıkarıp umumi adamlara iman ya kufur vasfını näme berip bilme. Emma hawarişler näme kufur meselesinde yalňyşdylar. Näme sebäbul muslimi fusuk we qitaluhu kufur diýen ayet bar, dogry dämi? Hadis bar. Musulmany söwmeklik fasıklykdyr, musulmany öldürmeklik kafirlikdir diýdi, dogry dämi? Hawarиш tekrar şu hadis Allah'danym uly günah edenden hemmesine kafir diýdi. Ýok. Eýem kufur meselesinde de sen näme hüküm çıkarjak bolsaň, umumi ad bir musulmanyň kafir bolmaklygyna sebäp bolýan, ya umumi bir musulmany kafirlige çıkarýan näme ayet hadisiň hemmesini jemlep umumi ayet hadislerden sen näme wagt çıkarýan, hüküm çıkarýan. Emma hawarij ýalňyşdy. Bir hadis Allah'danym umumi adamlara wagt berdi. Murji'eler ýalňyşdy. Näme imanyň bir şahajygyny wasf etýän hadis Allah'danym umumi adamlara iman wasfyny berdi. Bu kimleň ýolu diýe iň aşağı setirde aýtdy. Ashabu zayf wal hawa alladhina la yu'tamanuna ala dinin wa la dunya diýe. Buňa alagatýanlar kim näme? Dinine dünýäňe ananyp bolmayan adamlaryň edehedi diýe. Şunuňmy? Buňa alagatýan adamlara din dünýä ananyp bolmaýar. Yani bir hadis alyp hemme adama musulman diýen bolsa, ya bir hadis alyp hemme adama kafir diýen bolsa, bul näme ýüregi keselli, näme bidgatçy, näme haý hawasyny eýerýän adamlar diýer. Şunu bul adamlara din dünýä ananyp bolmaýar. Sen dinine, imanyna hyýanat etýän adam sen dünýäňe de näme hyýanat etýär. Bir hadis alyp näme Allah we Rasul düşmany kafir de musulman diýjek bolsaň, ya bir hadis alıp bir günah edenligi sebäp bil, bir musulman adama kafir diýjek bolsam, o sen eýem näme keselli adam bolýan. Eýem sen sana din dünýäniň bolmaýar, şunuňmy? Şoňşy feleyse min al-haqq fiqhi we la al-amanati al-ilmiyyati an na'khuda kema fi mes'alatina hadi. Şoňşy näme ilmdanam däl, näme amanatdanam däl, ya bir hadis alyp näme iman barada bir hadis alyp näme hemme kişi musulman diýjek bolsaň, ya kufur meselesinde bir hadis alyp hemme kişi kafir diýjek bolsaň, ol näme dinden hem däl, hiç adam däl. Indi 5-nji näme? 5-nji agdajak söz başy. Min al-qawaid al-muttafaqi alayha bayna jami' ahli al-ilm wallati dallat alayha nusus ash-shari'a radd al-mutashabih min ad-din ila al-muhkam minhu wa ja'l al-muhkam minhu hakaman yurad ilayhi al-mutashabih liyufassirahu wa yubayyin al-murad minhu wa laysa al-'aksu. Enne näme diye ehli ilim ulamaların yanına hemme ulamalar tarafından bir kavul edilen Allah alaşıdan qada kanunlar var. Şunuňmy? Käwir qada kanunlar näme? Käwir tertip düzgünler ulamaların arasında hemmes tarafından kavul edilmedi. Käwir ulama şu qada dogry qaida diye. Käwir ulamalar bu qaida ýalňyş qaida diye. Emma käwir qaidalar hemme ulamalar tarafından näme? Allah alaşydan biragızdan kabul edilen qada kanunlar var. Şu qada kanunlaryň näme biri, yani ulamalar tarapyndan biragızdan kabul edilen qada kanunlaryň biri manisi näme açyk däl ayet hadisleri näme manisi aýdyn ayet hadislere gaýtarmaly. Şunuňmy? Manisi aýdyn däl ayet hadislere näme diýilýär? Muteşabih diýilýär. Şunuňmy? Emma aýdyn mani berip duran ayet hadislere näme diýilýär? Muhkem diýilýär. Şunuňmy? Şoň Allah Taala näme Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin tevigatyny aýtdy. Käwir ayetler muteşabihdir diýdi. Ve käwir ayetler muhkemdir diýdi. Şunu muteşabih diýdigi öň yeten düşünüp bilenak. Şunu käwir ayetler we käwir hadisler we öň yeten düşünüp bilenak. Olara düşünjek bolsaň alim bolmaly. Şunuňmy? Şulara muteşabih diýdi. Käwir ayetlere muhkem diýilýär. Olara öň yeten düşünüp bilýär. Arap dilini bilen adam düşünýär. Şunuňmy? Olara näme diýilýär? Muhkem diýilýär. Indi Allah Taala bize öwretdi.
muhkem ayetleri müteşabihe göre açıklamalı mı ya da müteşabih ayetler muhkeme göre açıklamalı? Muhkeme göre açıklanmalı. Onu düyüp kada kanun hüküm almayan ayetler muhkem ayetler eken, müteşabih ayetler muhkem ayetler eken ve tersine delili. Yani düyüp kada kanun çıkarlayan, hüküm almayan ayetler müteşabih değil eken. Ama bid'atçılar nämet ya? Müteşabihlerden nämet ya hüküm almayan. Ve muhkem ayetlere müteşabihe gaytarıyor. Düşündün mü? Yok. Hüküm almayan ayetler, muhkem ayetler. Düşündün mü? Ve müteşabih ayetlere, muhkem ayetlere göre açıklanıyor. Düşündün mü? Düşündün mü? Kaide şu. Şu kaide hemme ulemalar tarafından, 4 mezhep tarafından näme? Biragdan gollanan. Düşündün mü? Şu kaide icma. Düşündün mü? Sonuç Allah Teala muhkem ayetlere näme dedi? Hunne ummul kitab dedi. Şolar näme? Ene ayetler dedi. Näme şu ayetlere ene ayetler dedi? Çağa kıstında kimin yanına kaçıp gitýär? Gönecesinin yanına kaçıyor. Gönenesinin yanına kaçıyor. Şoň üçin senen bir müteşabih ayete düşdün. Şu ayetin manisi seni bulaştırdı. Düşünü bilmedin. Näme etmedin? Gönü muhkem ayetlerine kaçtı. Düşündün mü? Gönü muhkem ayetlerine kaçtı dedi näme? Şu ayeti taşladanym näme? Şu hadisi näme? Taşladanym te alıma düşünür bilýäne ýetýänçek bular taşlada näme? Muhkem ayetlere ýetdi. Düşündün mü? Gönü muhkem ayetlere näme? Düşünnüdi. Emma müteşabih ayetten hüküm alınana ve muhkem müteşabihe gaytarlanak. Hükümler, vasıflar, haysi ayetlerden müteşabih, muhkem ayetlerden, muhkem hadislerden alınıyor. Ama müteşabih ayetler, müteşabih hadisler muhkeme gaytarlıyor. وهذه القاعدة ينبغي إعمالها في جميع مسائل الدين وبخاصة منها مسألتنا هذه التي نحن في صدد بحثها ومناقشتها. Şu qaida sen doğru düşünülmeden hükmani sorutu şu bizin näme haqqa yetmeklik üçin näme agtaryan meselemizde has beter ulanmaly. Bizin ama haqqa yetmeklik üçin esasy şu var agtaryan meselelerimiz näme kim musulman, kim kafir, kim müşrik düşündüňmi? La ilahe illallah nähilek suratda diýilene ıgtibara alınýar. Inne bizde näme bir ayet müteşabih. Amal etmen cennete girdi diye. Doğru değil mi? Amal etmen cennete girdi diye. Emma bizde näme ayet var. Udhulul cennete bima kuntum ta'malun. Eden amalyňa da göre cennet edin diye. Cennete girin diye. Görýärmi? Eden amalyňa da göre cennete girin diye. Ve biz bilip oturýarys näme? Amalsyz adama musulman diýilene. İcma. Biragızdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlap şu neçenni nem ulamalar hemme amal etmedik kafir diýerler. Emma yani hadis bir de şübhe falli. Şu köp murci'ler şu şübhesini hatta alim değil yani. Amal etmen cennete girdi diye benim amal etmeni ne edip kafir diýeni. Şu sen bu müteşabih ayeti müteşabih hadisi muhkem ayete getirmeli. Muhkem hadise getirmeli. Düşündüňmi? Sen eyyam la ilahe illallah nähilek diýilene ıgtybar edilýär diýmeli. Igtybar alınýar, şoňa gelmez. Şoň Şeyhülislam ibn Teymiye amal etmän näme hiç amalsyz musulmany gözüne getirýänlere näme diýen bir misal alýar. Peýgamberimiziň zamanasynda bir jemaat gelen bolsa diýe peýgamberiň ýanyna. Olaram gelip, "Ya Rasulullah, sen çağırýan Allahyňa iman etýäs, ýöne ibadet edemizak. Sen peýgamberliňe iman etýäs, ýöne saňa eýremizak." Düşündiňmi? Doňuzyň haramdan kabul etýäs, ýöne gaýdamyzak. Zinan haramdan kabul etýäs, ýöne etýäs. Arak haramdan kabul etýäs, ýöne içýäs. Şirkin haramdygyny bilýäs, ýöne etýäs. Şey diýen bolsa Peýgamberimiz şolar musulman saýyrdım, kafir saýyrdım diýe. Hemme akylly näme? Birinji bilen islam goşuny şolaň üstüne goýberdi Peýgamberimiz. Dogry dämi? Indi Peýgamberiň zamanasynda şuňalaga adamlar Peýgamberiň ýanynda musulman saýylmaýan bolsa, şu zamanyň adamlar näde musulman saýylýar? Şu zamanyň adamlaram näme diýe? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýýärler, ýöne gabra çökünýärler. Düşündüňmi? Şirk haram diýerler, şirk etýärler. Düşündüňmi? Namaz farz diýerler, okan aklar. Agyz roza farz diýerler, beklen aklar. Haç farz diýerler, eden aklar. Zekat farz diýerler, beren aklar. Zina haram diýerler, gaýdan aklar. Düşündüňmi? Doňuz haram diýerler, iýýärler. Arak haram diýerler, içýärler. Nerden musulmana bu adamlar? Düşündüňmi? Sen Allah şu döwrüň adamlaryny peýgamberiň döwrüne getirdi. Şular geldiler, üýüşdiler, ya Rasulullah, maşallah. Hakka çağırýar eken, eşitipdir. Düşündüňmi? Sen bir Allah'a ibadet etmeli. La ilahe illallah diýmeli. Biz diýýäs. Ýöne öwliýa parasylyň, pir parasylyny goýjak. Öň Lati Uzzan çağırdyk, indem şolar çağırjak. Düşündüňmi?
Arak haram deyipsin, biz ön halal diyen ekeni. Yo, inni bizim haram diyet, yöne işyez. Düşündün mü? Zina haram deyipsin, biz ön haram diyemiz aktık. İnni haram diyez, yöne et diyez, kayıtacak yani. Namaz farz deyipsin, biz ön okamız aktık, namaz inanı bilemiz aktık. Yöne inni farz diyez, yöne okamız aktık. Roğdanın bilmezdik, inni billik, yöne etcek yani. Hacan bilemiz akın, inni billik, yöne etcek yani. Peygamber vay maşallah. Bula Müslim'de qolanlar. Kavul edin diyerdim şolara. Şeyhülislam ibn Teymiye şu misal ya. Kavul etmeye onlar öldürdü Peygamberimiz. Siz näme adam oynaýaňyz men. Siz näme Allah'ın üstünden güljek bolýaňyz. Din depelecek bolýaňyz diýerdi. Şoň üçin näme müteşabih ayete düşen adam. Müteşabih hadise düşen gon muhkema gaýtman. Musulman kim? Peygamberimiz aýdyp otýar. Näme la ilaha illallah diyen yani dili bilen, kalbi bilen, amali bilen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muad ibn Cebel Yemen'e uğradığında näme diye? Muad ibn Cebel Yemen'e uğradığında İslam'a çağır diye. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýmeklige çağır diye. Şonu kabul etseler namaza ait diye. Onu kabul etseler zekata ait diye. Ama la ilahe illallah kabul edip şolu adamlar zekatla namaz kabul etmedik bolsalar. Kim vardı şolar? Kafir vardılar. Şoş Peygamberin oýlaýdy bolýar. Umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedû en la ilahe illallah ve yuqimus salat ve yu'tuz zekat. Allah bana cihad etmekligi buyurdu. Ta adamlar bir Allah'ın hak ilahdigine şahitlik berip ona ibadet etýänçäler we namaz okap we zekat berýänçäler. Görýärmi? Ana şulatlar diýip eden ana şu musulman diýär. Ama Peygamberimiň hayatynda bir jemaat näme şahitlik berdi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen namaz okajak, ene zekat berjek diýdiler. We boyun gaçyrdylar. Ýani namaz zekat bermeklik. Kim vardı şolar? Musulman mordularmy ya düýbünden İslam'a giren failmadylar. Düýbünden İslam'a giren failmaýarlar. We giribem namaz okap zekat berbem, soň taşlanmasalar namaz bermek, namaz okamaklygy. Peygamberimiz murtet diýerdi. Emma Peygamberimiň hayatynda oňalyklar tapylmady, dogry dämi? İslam'a girip soň namaz taşlan adam tapyldymy? Tapylmady. Emma sahabalar zamanynda tapyldy bolýan sahabalar näme etdiler? Murtet diýdiler. Eýem sahabalar kimin medresesinden çıkan? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in medresesinden çıkan. Eýem olar bilen Peygamberin hayatyny da şular adamlar namaz taşlap zekattan boyun gaçyrdy. Peygamber hem şolar murtet diýip öldürerdi diýip bildiler. O gönem näme? Peygamberin hayatyny etjek hökmi sahabalar näme öz hayatlaryny etdiler. Şoň üçin Allah Teala näme diýär? Huwallazi enzela aleykel kitabe minhu ayatun muhkemat hunna ummul kitab ve uharu muteşabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. آل عمران 7. ayet. Allah Teala näme? Ol Allah'dır diye sana muhkem ayetleri ve muteşabih ayetlerim indiren diye. Yöne ene ayetler muhkem ayetlerdir diye. Yani muteşabih ayeti açıklayanlar muhkemdir diye. Muteşabihe düşünmeseňem gaýtarly bertilýän muhkem ayetdir diye. We hüküm çykarlayan ayetler muhkem ayetlerdir diye. Muteşabih däldir diye. Şoň üçin bir ayetin amanysy aýdyn bolmasa, goni muhkeme gaýdyn diye. Emma muhkem ayetler taşlap muteşabih ayetlerden asylşýanlar olar yüreklerine kesel var adamlardır diye. Olar näme üçin manysy aýdyn ayetlere ýapyşman? Manis aydın del, dolu yüze çıkmayan ayetlere yapışarlar diye sebep diysen olur, hay heveslerine göre tefsirlerler diye. Tefsirlemeklik için hay heveslerine göre tefsirler gelir diye. Ama aydın ayet u'budullaha ve la tuşriku bihi şey'e. Bar Allah'a ibadet edin, ona ibadetlerinizi şirk etmeyin diye. Yani bu ayetin manisi aydın. Näme? Bar Allah'a ibadet etme, şirk etmek bolunur. Bu ayeti eýem näme ters tefsir edip bilmeýäňsen eýem ayetin manysy aýdyn şunu. Emma bir ayeti alsaň manysy aýdyn däl bolsa, ilmiň bolmasa, dolu düşünüp bolmaýan bolsa, onda sen eýem ödüň ora açyklap berme, şeýledir de diýjek bolýanlar düşünüňmi? Şul ayetden Allah Taala'nın goýduny tutýanlar, maksadyna, muradyna şudur da. Eýem ödüň şeýden açyklap berýän. Eýem bir ýüreg keselli, haýhowatna eýerýän niyeti päli yaman adamyň etýänler diýär. Şunun şoň üçin Allah Taala näme müteşabih ayetler açıklama diye. Muhkeme gaytar da muhkemin düşünüşüne göre näme düşünürüşüne göre düşünüyor.
Yankı ağdalan näme bästanak söz başlar näme hükmani suratu la ilaha illallah'nın näme şertlerine bilmeklik üçin we la ilaha illallah'nın näme duruş şeklinde manysine düşünmeklik üçin näme ağdak geçilmeli zatlar şoň şu bilen Şeyh hafizahullah ağdak geçipdirnik gelecek tapaklamada da inşallah la ilaha illallah'nın şertlerine girmedimizden ilki bilen näme la ilaha illallah'nın manysine düşünelim diýipdir. Şoň şu näme birinji bilen la ilaha illallah'nın manysini açıklaya ondan soň näme la ilaha illallah'nın şertlerine girýär olaram inşallah taala Allah taala ak ýol berse näme geljekki sapaklamada başlar we ömrümizde de näme ertirde bir urna we ýene geljek günlerde ýaşamak ýadylanmaga geljek sapaklarda inşallah o qart şu näme şafak bilen çäklenýär wallahu taala a'la we a'lam we yanqi ağdak geçen qada kanunumuzda käbir diýen zatlarymızda açıklamaly zat bar bolsa ýa bir näme adam ogly ýalňyşlygy dille ýa käbir sözde säwlük ýalňyşlyk geçen bolsa näme aýdy bermeli, düşünüşi bermeli. Ýa käbir mesele açyklanmady, ýene açyklanmaklygy talap etýän bolsa, şunun ýadanym açyklanny danym şu wagtda döwür ýene öňküden ömmeter näme has beter şu meselen giňden açyklanmaklygy talap etýän bolsa näme maslahat aýdy bermeli. İnşallah elimizden dilimizden gelen nade şu dinin uğrunda näme ejer yok mani suratda. Yani aýdylan dilen zatlar düşünilmedik zat barmy? Açılmadık zat barmy? Yani bizim halkymyzda maşallah altyn asrda öňe barýan halk. Şoň şey näme aslında okulmasyzdan bu zatlar bizim halklarymyzda taliplerden yani bilinýän meseleler. Yani onu da biz näme bir aýtsak gurlasak gurlap, düşünür otyr, düşünme. Bu her bir sapakdan soň näme bizim taliplerimiz tarapyndan bu soragyň käbir açyklamakla zatlyň talap edilmeýänligi, yani bu halkyň näme bir ýitiligine bir düşbüligine bir alamatlar bolam. Alhamdulillah Allah taala tarapyn berilen bize bir nigmat doğrudan käbir millet de düşünmeýär. Şular sapakdan soň sora war näme gaýdyr ýalar, emma bizim halkymyz maşallah şununmy çözülmeýän mesele, düşünilmeýän zat ýok, hemme zatlar muhkem, şununmy hatda muteşabih zatlar bizim taliplerimiň ýanynda näme muhkem janşy näme bizim her sapaklamyz şunalar Allah tarapyn hiç şek şübhesiz näme hiç bir sorasyz düşünýän sebäpli Allah taala näme gaty yüzlerine şükür edip şu sapaklamydan näme tamamlaýar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.